وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. Ey Beni İsrail! Siz yad edin sizin atalarınızı Firavundan ve Firavunun tabıqlarından necat beren wagtymy. Firavun size ve sizin atalarınıza teleke azapny dadyrýatdy. Sizin erkek oglanlaryňyzy öldürmekde we gyz oglanlaryňyzy goýmakda gaty uly azap bardyr. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Ey Beni İsrail! Yad edin siz sebäpli deryalar ýaryp ýol açan wagtymy. Pes sizi gark bolmakdan nejat berdim. O Firavuni we şonuň gowmuny gark etdim. Siz de şolaryň gark bolşyna gözläp duran halyňyzda. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Ey Beni İsrail! Yad edin bizim Musaga 40 gece gündüzini wa'de eden wagtymyzy. Ondan soň Samirin kumuşdan beceren tanasyny Hudaý tutundyňyz. Hazreti Musa wa'de jaýa gidenden soň we siz de tanany Huda tutunmaňyzda özüňize zulmetdiýän halyňyzda. ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ondan soň sizin günahyňyzy afwetdik. Tanany Huda tutunyňyzdan soň ta biziň size beren nimetimize şükür edersiniz diýip. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Ey Beni İsrail! Yad edin meniň Musaga Tawratny beren wagtymy we hak bilen batylyň arasyna fark berýän kitabyny beren wagtymy. Şayet siz şo kitapda tedebbür etmek bilen hak ýola hidayet taparsyňyz diýip. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ هُوَ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ. Ey Beni İsrailler! Yad edin Hazreti Musa öz kavmuna aydan wagtyny. Musa öz kavmuna aýtdy: Ey kavm! Siz tanany Hudaý tutunup özüňize zulmetdiňiz. Pes Perwerdigaryňyza tawba edin. Pes özüňizi öldürün. Şu tarygy tawba edip özüňizi öldürmek siziň üçin haýyrlydyr Hudaýyň ýanynda. Pes siz Hudaýyň aýdanyny etdiňiz we özüňizi öldürdiňiz. Hudaý da siziň tawbaňyzy kabul etdi. Tahqiq Allah tebarak we taala tawbalar kabul etgüji we bendelerine rahimli we şefaqatlidir. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Ey Beni İsrail! Yad edin atalarınızın Hazreti Musaga aydan wagtyny. Şolar Hazreti Musaga aýtdylar: Ey Musa! Biz sana iman getirjek däl, ta biz aşkar Hudaýy görýänçäk diýip dediler. Şonda asmandan bir ses gelipdir, şolaryny tamamen öldüripdir.
bir-birlerinin üstüne yıkılıp ölüşlerini özleri görüp duran halınızda. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. Ölüňizden soň ýene size can berip diriltdim. Şayet siz şu nimetlere şükredersiniz diýip. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Ey Beni İsrailler! Bulutunu sizin üstünüze saye ettim ve sizin için asmandan men diýen zatny we bişirigli kuşny nazil ettim. Ve şolara aýtdym, meniň beren rızkymdan halallardan iň. Olar kofran nimet etmeklerinde maňa zulmetmediler, liken özlerine zulmetdiler.